Kim näme diýfede yalan dünýäde, madama dogryňy aýdyp bolanok. Gep bolmazlyk üçin ýakyna ýa-da madama dogryňy aýdyp bolanok. Käte dost göwnüne degmejek bolup, öz barýan ýolundan sowmajak bolup, käte bir adamy kowmajak bolup, madama dogryňy aýdyp bolanok. Düşmana fırıngı aýtmazlyk üçin, tutan maksadyňdan gaýtmazlyk üçin, kätede ýamanlyk etmezlik üçin, madama dogryňy aýdyp bolanok. Sözüň bir ýüregi daglama ýaly, käte ejen gözün çyglama ýaly, kätede çağalar ağlama ýaly, madama dogryňy aýdyp bolanok.